Salam dostlar, bu videomuzda biz Türkmenistan'ın iň meşhur gazanlama naharyny bişirip görkezýäs. Gazanlama nahar bişirmek üçin şeýle gazanyň içine ilki bilen 2 wanka mäş, 1 wanka noýwa, ukrowyň çöpi, ondan lawrowy list we goýunyň guyrugy atylýar. Gazanlamada suw goşanna şol suw setkanyň 1 sm aşagynda durmaly. Ondan setkany goýýarsanym suwuň ölçegini alýar. Suw goýandan soň oň üstüne etimizi örýär. Etini ýörüýte 1 gün marinowka edilýär. Etin marinowka edilşi ustad powurumyzyň öz syry bärde. Ýöne birnäçe preparawalar näme goşýany aýdyp berýär. Oň üstüne ilki bilen galyň etler goýulýar setkanyň üstüne. Ýuq etler galyň etleriň üstünden goýulýar. Aralaryna ýanky gögönümler goýulýar. Käşir, kartoşka şular ýaly. Gazanyň gyrasyna ýörüýte hamir edilip, hamir bilen ýapylýar. İkinji gazan birinji gazanyň üstüne geýdirilip, gyralaram ýörüýte şeýle zajemler bilen ýapylýar. Tamdyrlamany bişirip başlanma, aşagynyň odu başda beýik ýakylýar. Ondan bir gaýnandan soň odu peseldilip, pes otda gazanlama 3 sagat bişýär we şeýle marinowka edilen etim ýörüýte gara goýunly goýunyň eti bolmaly diýär. Ana şu gezek biziň ustad powurumyz ýaş goýunyň etinden marinowka et aşagyndaky çorbasy etin özünden çykýan suw çorbasy bilen garyşyp gazanlamanyň çorbasy lezzetli şeýle tagamly bolýar. Bu videomuzda ustad powurumyz bize ýene gazanlamanyň üstüne ýörme taýynlapdyr ýörüýte. Bu da biziň powurumyzdan ýörüýte kompliment. Gazanlamany oda goýduk we 3 sagatlap garaşýar. 3 sagatdan gazanlamany açýar. Mehriban dostlar, gazanlama naharymyz bişdi. Bu videony gardyňyz açmakdy görkezýänim üçin menden gaty görmek ýok. Gazan açýar, gazanlamamyz meýmeräp bişipdir. Aşagynyň çorbasym gaýnap dur. Bul gazanlamanyň açylan wagty. Mene bismillah diýip, eýem gazanyň başynda iýip başladym. Gazany açandan soň ilki başda etleri almaly. Etler ören ýumşap bişipdir. Bölünip çorbanyň içine gaçmaly, alyp başga gaba geçirmeli. Soňra hamir bilen setkany aýryp çorbasyny almaly. Çorbasy ören lezzetli. Gazanlamanyň çorbasy ütgeşik tagamly, başga çorbalary hiç bile meňzänok. İçiniň mäş noýbasy bişýärmi diýip sorap berenler üçin diňe mäş bilen noýbasy däl, eýsem ähli eti eräp bişipdir. Agzynyň içinde eräp barýar. Aýdyp ýerýäldi. Mäş noýba daşy etine şeýle eräp bişende çeýlemene gerek ýok, agzynda eräp barýar. Bugün garnymyz üçin aýratyn bayramçylyk ütgeşik gazanlama naharymyz bilen. Men gazanlamany bismillah diýip gazanyň başynda diýip başladym. Saçaň başynda idim, stoluň başynda idim. Elbetde ingowy tolkun kola bilen. Mehriban dostlar, gazanlama bilen bagly goşmaşa soraglar bolsa, kommentariýada ýazyň. Ustad aşpeziň özi jogap berer. Başga da bilýän ütgeşik tagamlaryňyz bar bolsa aýdyň, biz geler, ona mik göreriz. Inniki videolarda görüşýänçek. Paka.